Esselamu aleyküm edidiyleşler, mehriban vatandaşlar. Soňky wagtlar internet sahypalarda biz watanymyzyň, halkymyzyň agzybirliginiň, jemgyýetimizin asudalygynyň adyna esasanam hormatly prezidentimiziň şahsiýetine dil ýetirjek bolýan, şek ýetirjek bolýan käbir maglumatlary görýär. Elbetde muň aňyrsynda internet sahypasynda Ak Welsapar diýip tanalýan Ak Muhammed Welsaparov diýen deýus yuha bir haramzady bir dur, näletkerde dur. Eger şu pursat meni eşitýän bolsaň, men sana gönümel yüzlenesim gelýär. Sen bir watanyň bir dönügi sen. Şu mukaddes topragyň mukaddesligini depelen, ýen duýuň haram bolan, sen emen süýdüň haram bolan bir haramzada sen. Sen näme pikir etdiň? Beýle warsaky gurrunlaryny ýaýratmak bilen o asudalygy çagşatjak bolmak bilen näme pikir etdiň? Türkmen halky şeýle sen warsaky gurrunlaryna ynanarmy diýip pikir etdiňmi sen? Ya Türkmen halkyna bir barmaň uzatsaň şonuň asudalygy, agzybirligi çagşap gidiberer öýtdiňmi sen? Türkmen halkyna barmaň uzatsaň eliň bilen goparyp maňlaýyňa berýär şoň bilen. Sen onda sen bu halky öz dönükligeden halkyny, öz dönükligeden topragyny tanamaýan ekeni. Tanan bolsaň sen beýle haramzady bolup ýetişmez.